Gowy, benim gowy gelin. Sorap aýarlajaň da çykan. Ne dört komnatjyňda goý, düşündiňmi? Bolýa, bolýa. Ispaniýa şany goý, düşündiňmi? Hany getir. Ah, tutduňmy sen he? Bolýa, eje. Bar çaňyrdan gel. Ha? Sen näme? Bu yaşlardan han tamam he? Bar git ýa komnatyňa. Ýat bakamy ýaýjak, biraz ýatjak. Dilime bir zat gelip tatam diýerdim men. Sen meň oglum bol, ejeňe iýdirme. Eje men şo menden gowy boldumy? Ýok, ýok, o men seni gowy. Hojaýyn! Näme how, näme, näme, näme boldy? Näme bolsun? Ine, ine, şular ýaly zady bize iýdirme. Hele iýdirýär. Indi ikimiziň näme ömrümiz galdy, hä? Goý, goý, how sesiňi, goý, utançsyz. Öý. Mundan şu der ýaly. Oý, oňurmaýan işiň ýetmedi ha, oňurmaýan. Oňuraňok ha, bilýäňiz bar. Biz goptumyz bar ha biziň. Üýt. Üýt. Gözüme görmedin, bak geç. Geç ile. Ýakursana. Hö. Goý, geç. Geç. Olmadylar hep diýmeli var ha. Bak şey boldular o. Ne etdiň sen? Hemme zat ýerbe ýer.